özüň barada bir aýdyp berseň, sen kim, nireden, nirde okadyň, nirde işleýän şu zatlary gysgaça aýdyp berseň. Sağ olam çağıranız için. Mhm. Eee, men kakirli hommad from diğerler legal ne şolar ya legal ne. Mhm. Ödüm murwap marwalayat murwa vetravna dolan şu tayda önüvesen mardak Türkmek devni utoran. Tam Türkiye'de Gaziantep Üniversitesi'ne tıp fakültesine oturdum Medin Institut diye Türk demesi. Onun İstanbul'da adrak anesteziyoloji rezidentur ettim. Amerika gelmenkem. Onun Amerika 2011'de oturdum üniversitede. Amerika'da 2012'nin sonlarına doğru geldim. Sentiyal'ın son aktiyarın başlarına. Nemede New Jersey, New York taraflarına 2-3 yıl research ettim, araştırma. Clinical anesteziyoloji, reanimasyon ile bağlantılı. Sonundan 2016'da iç keseller rezidenturuna kabul aldım Philadelphia'da. 3 yıl iç keseller rezidenturası ondan tamam Temple Üniversitesi'nde anesteziyoloji rezidenturası 2 tane branşta rezidentur ettim. 2020'de oturdum ona. 3-4 yıldan beri anesteziyolog olup işleyen. Akademiyada işledim 2 yıl yalı Temple Üniversitesi'nde. Ondan sonra South Jersey'de, New Jersey'nin aşağı kapitalına Philadelphia yakın olan South Günorta Jersey'de virtual health tip bir hospitallar rulanma şataydı işledim. Ondan bizim gelin nemesini götürdü o rezidenturasını Akşar Ginekoloji bölümünden. Ondan bir taraflarda maşalatıma Virginia taraflarına şatayık yan yakınına şatayık göçtük. Gelin mesnida, gelin Amerika'da. O New York'la. New York, okay. Häzir Häzir şu Virginia yanrak başından bir ay toro Virginia Demokrat kapitallarına Washington DC'nin edil onun şiirman aşağına çatoroklarda işleyen Kaiser Permanente neme iş verelim şol Kaiser Permanente. Edil yolun aňyrsynda ikisi tapar aňyrda bizde de berdi. Kaiser Permanente. Uly bir nemesi var, binasy var. O betoroklarda men badroyda moktum köplenç California ve nemede Northwest tarafta half uly olan strahamanyalar var. Onun doktorlar var. Onun bizden Kaiser strahamanyası olan patsiyentlere radyasyoların aparatçılarına giriyen. Doğru. Men täzerak başladım. Böyle. Kutlu olsun, yurt karşı alsın, täze göçüpsün, täze başlapsın, hayırlara vesile olsun. Men şu an dinledim, yani tıp bolanda, medisina bolanda okumak gaty kän wagt alýar. Şu an teşerli näçerek ýyl boldy opşy okuwa. 39 yaşında dağım şu an. 2020'de oturdum. Näçe boldy? 3-4 yıl, 3-4 yıl. 35 yaşına sen 36 yaşına sen okumalı. O yani sabır edip okalsa. Sabır etsen bol ya. Murnulgatan emme adam oluyor. Doğru. Antep'te naverinde 5 yıldır, doğru değil mi? 7 yıl. 7 yıl. Oo, son İstanbul'da yine 2 yıl. İstanbul'da men asistanlığa başladım ol 5 yıllık rezidentura götürmedim onu. Ha, gönderdim bärik. Biz wagtlarına eğer Türk vatandaşı bolmasaň aylık berilen opdy.
daşary ýurtly rezidentlere ondan kyn notaylar hem 70'te hem taatepde işlemeli asistanlyk etmeli oň daşyndan hem çasny bir ýerde işler günüm görmör bolýan kyn bolýar ondan Amerikan ýerdamyny var eken şolar ýaly asistanlyk otayda bolýan eken de aktiv eşitdik. Ondan bir yerlerden kitap tapdım. Ondan kitap okudum 6 ay. Soru bankası vardı. Medicines oradan çal. United Aparat Yasemin'den selam Gaziantep'ten. Yasemin abla merhabalar. Yasemin abla şeydi bak yazıyor da. Kadın doğum asistanıydı. Ben mezun olurken o yeni başlamıştı. Antep'te. Bugün katılmış sağ olsun bize. Aynen. Yasemin abla teşekkürler. Herkese selam söyleyin inşallah. Biz Türkmence konuşuyoruz da umarım anlarsın. Okay. Yani neme süresi gaty neme interesli gyzykly adamlar üçin особенно tıp okuyan adamlara Türkiýede bolsun, başga ýurtda bolsun, şu süreç hakynda birazjyk aýdyp berseň, nähili geçdi süreç? Yani Türkiýeden Amerika gitme süreci, onun nähilirak boldy, kyn ýagdaýlar boldumy, nämeleri nemetmeli, üns bermeli şu nemede süreçde, şu zatlar ba aýdyp berseň. Süreç öňden men gelemdeken bizim üniversitetten, Gaziantep Üniversitesinden men birinji uçurum öýdýän Amerika gelen. Neme eger hani Hacettepe, Çapa taraplarından bärik gelenler ba, ondan gruplar va Amerika aňyrda taýýarlanýarlar. Ondan United States Medical Licensing Exam diýip egzaminler var. Bärdäki ben institutdaky studentlerim şol egzaminlere girýärler. Ondan oran 3 batmançakly egzamin. Birinjisi preklinik tapaklar, anatomiya, biyokimya, başka fizyologiya, patologiya, mikrobiyologiya şolar ýaly branşlardan egzamin. Onu birinci eger Ýewropeýski sistemde hasap etsen birinji 3 ýyl medinstudent birinji ilk 3 ýylyna berilýän tapaklarda. Bärde Amerikada bolsa medical school'un ilk birinji 2 ýylyna berilýän tapaklarda egzamin berýän. Oňa step 1 preclinical courses diýilýär. Şonu berenden soň yeni ikincisi var olam klinik tapaklardan hani staj etip başlayan iç kefelleri cerrahi, hirurgiya, akşer ginekoloji, kadın doğum, pediatr, acil, infeksiya kefeller. Şular ýaly eýleki branşlardan klinikde egzamini berýän. Ondan soň başga onu berenden soň bärik gelip clinical skill examin var. Gidip teatralny pasientler var. Sonra öwrete doktor şeklinde rola girip şolun problematyny çözmeli, şikayetler baglansa diagnoz goýmaly. Ondan şolar ýaly 12 tane pasient var. Buradan girip her biri bilen 15-20 minut wagtyň var, ingilisçe gepleşýän. Ondan soň soralarny interview edip Hasan barlandan soň daşaryp gelip kompýuterde ýazmaly, notuny ýazmaly, islen testlerini ýazmaly, ondan näkä geçýän. Şolar ýaly teatralny görnüş. Şu hem kişisel personal skills'ini barlaýar, hem ingilisçe barlaýar, hem hastalar bilen nähili communication go work bilýärmiň. Ondan soň şol üçtüni berenden soň rezidentura nemedi bilýän. Saňa sertifikat berýärler. ECFMG sertifikaty. Olam daşary ýurtda medical school'u gutoran doktorlar üçin şol sertifikat alandan soň sen daşary ýurtdaky diplomaň Amerikadaky medical school diplomasy bilen denk bolýar. Şonu alandan soň rezidentura başlarylýar.
İngilizceni Aňyrdan, Türkiýeden yani öňden bardymy ya ýene de kurs almaly boldumy meselem? Yo, Çünki öňden bardy. Neme Türk mekdepden galan İngilizçem. aha, Nemede de bärde egzamine taýýarlandy Medical English da onu hawa, öwrenýän adaktanek onu onnoň. öwrenmeli. Onnoň Medical School Türkçedi sapaklar. Ha, aha, Ýöne Medical English sapaklanmaly bady. Yani köp hmm, zat hani soralar köpdir düşünüp bolýar. Adaktan düşündüm. İngilizcem bolsa ýöne konuşma, gepleşmek, kommunikasiýa al 7-8 aýyň alýa adaktan öwrenýän. Ýöne adak basic bolsa Hı hı. İngilizce. Men Türk mektepde öwrenen İngilizcem köplençän. Ondan soň Hawa, ekstra kurs almadym. Ýöne ilki gelemde 7-8 aý ýaly demedýän adaktan pronunciation'ı düşüner ýaly. Geplemde adaktan çekinýän da eýben düşünürler ka ýalnyşar kan obalarmy bu bolarmy da. Doğru. Iň uly problem şol. Biz birazjyk çekinýäs. Mhm. Çekinmän şo tarapy neme dip bilsek, ol Mhm. Cem Yılmaz diýär, sen turistsin, konuş diýär, ol nemeni illa da neme bolmak mecburiyetine däl diýär. Hökmen Ya mükemmeliyetçilik var da bizde birazjyk belki de. öyle 70-80% demek istediğini cümleye döktükten sonra karşı taraf anlıyor seni yani. Awa. Yani. Berde onu eleştiren oklarım çünkü berde her Yok. milletten adam var, her pronunciation'dan adam var. Es, Onun için es, Esasen iki kapital kenarlarda var, coastal regionlarda immigrant köp, daşa hı yurttan hı, gelen. Köp kişi İngilizcenin daşında bir neçtan dil gepleýär. Köpsünün aksenti var. hı Onun hı. geňörleri nok uly şäherlerde olar. Doğru. Yani hani Midwest'e gitsen, South'a gitsen o taraflarda değişik bolup ýöne böyle popülasyon homojen däl. Her Awa. adam var. Onun milletin nemesem sana karşı toleransy ýokarda yani. Ya takal adaktyna gelmiş etken problema däl yani. Sen geňörüp sen düzetçe bolmaly onoklar. Awa. Doğru. Yo, menem ken gördüm. Birazjyk ymtylsaň adam sana kömek etjegen bolýar ka, şunu diýmek isledimmi? Yani Mhm. hiç ýeli o üstüňden şöyle diýdi, beýdi, oňa zat ýok da. Öyle. Onuň indi Doktor Hormat şonu menem soraýyn. Bu meselem geleninde okuwa başlanyňda haçan içerli meselem öz jübiňden harjadyň. Haçan şu neme işläp para gazanyp başlap boldy. İlki asistana girýän sen özüňden harjamaly bolýan köplenç. Ha. Serdar abi de yazmış İstanbul'da. Profesör Doktor Serdar Ee, Nurmedov aramızda. Sağ olsun. Katnaşýan Serdar için. abi selamlar. İstanbul günlerinden hatırlıyorum. Çoluk çocuk kocaman olmuş. Geçen fotoğraf paylaşmıştı. Ee, o Serdar. Başka ne mi diyecektim? Berde ilki gelende ödünden harcamalı olyan sebebi da şey anırdan her in esası da plan etmeli geleceğin berik planını. Dünyanın egzaminleri alıp sertifikat alanın ulenem asistana girip bolanok. Sebebi berden recommendation letterler gerek. Näme diýilýär türkmençesi? Bir sene häsiýetnama şeklinde men bu aplikant tanaýan yani ortapyjy berdi, çalışkan näme şeýle güwendar berdi, köp işleýär. Hani men muňa adam merýän diýip Amerikada işläp ýören doktorlardan recommendation letter almaly. Onu alma ankat däl we iki gerek ýüzüň orkadaň bilen hiç kim ýalan oknaňa da onu. Onun käbir köp eger klinikada branşlarda asistan geçjek bolsaň berde US clinical experience etlenýär. Daha önce bärik gelip staj eden bolsaň o sana uly kömek edýär demende. Başvurunda uly kömek edýär. Şoň üçin eger bärik gelmäne finansiýan ýa planlaýan ýaşlar bar bolsa, ingowty eger men institut okapýar kan şol birinji stepini berýän, step bir USMLA step bir berýän. Ondan soňam bärik
staj etmene gelýän üniversitede gutorman kan. Sebäbi adaktenen İngilizcem ba bolsa ýa-ni egzaminen beren bolsaň, bärlerden kabul alyp bolýar, uly ýerlerden staj üçin. 1 aýlyk bolsun, 2 aýlyk bolsun. Eğer klinik stajım bolup bilýär, käbirlerine de observership'em diýilýär. Kän hani hastatyňa kän dokundranoklar ýöne roundlara gidýän, öwrenýän, eleki medical med institutlar bilen öwrenjiler bilen beraber wagt geçirýän professorlardan dat öwrenýän round bolýar, hasta başynda eğitim roundlary bolýar. Olara gatnaşýan. Ondan şolar ýaly zatlar edibilten uje şondan 2 tanjak staj edibilten da okuw gutorman kan. Examin okuw gutorman uje sen 2 tane recommendationlaryň we letteriň ba, ingo 3 tane. Köp asistanlyklary başvuranda minimum 3 tane recommendation letter etleýärler. Ondan şolardan eger 2 tane clinical bolsa, biram research'ing bolsa ýa-da gelýän observership edenem bolsa, şolar okuwum gutorman kan edibilten da. Ondan okuwum gutoran wadyňa ujeten 2 step 2-den berýän sertifikatyny alýan. Ujeten nemen taýýar application'yň. Ondan biz dönýär lepde bir gelip hemme dady recommendation algamaly bolýan. Ondan onýaly bolan eden wagtyň ten çykdajyn köpräk bolýar we bärde ýaşamaly özgünlükde nemelerine Projelerinde atma. Öğrenci wagtyň on etmek kynrak, egzaminlere maňsat däl. Eme taýýarlanmaly, biram her bir egzamin $1000 ýakyn çykdajaty bar. Ondan bärik uçoklu gelmeli, bir aýlyk girjek, galjak ýerine nemetmeli. Ondan oňum çykdajaty bar, ýöne öğrenci wagtyň on etsen, soňra hasap edýän bolan şol has mantykly bolýar, sebäbi ýyly gitiren noktada. 2 ýyl, 3 ýyl, 4 ýyl gidiren. Oňony hasaplaýan 4 ýylda Amerikada sen girdejin bolmasa, salla hammadan ýekörüň ýaşaýan bolsaň aýlyk minimum $2000 gerek da. Iň pes şertlerde şol. Pes dawa, iň pes onu hasaplaýan bolan 2002 köpek 12 köpek 4 uşetek bir tapar gidýär bilýär. Ondan o nedeninden $5,000 demedip berýär girip üniversitede wagtyň budaklary etsen men pikrimçe has çalt yol hem has amatdyrak yol bolar mykady pikir edýän. Doğru. Şu wagt indi bizim meselem Türkmenistan'dan gelip işleyen doktorlar barmy? Bardır. Men doktor nemen tanıyan, almazı bilýän. Berde ba, näçe kişi bar. Amanylla dip bir doktor ba içkeselleri Almaz Gurbanow, general surgeon. Men wa ondan çaraneli fa çare gimatoloýany onkoloýany gutordy ýani Penn State'de Yunus Kadamov dip Ukrainany gutoran Türkmen oğluna Brooklyn'de olam astanyny gutorp gelýär ýa men pikirimçe. Brooklyn'de 5 doktor maral 6 ýaňy täze başlady ol näme astany içkeselleri. Köpde içkeselleri näme cerrahi branşlara girmek kynrak. Anesteziologiýada kynrak. Primary care, yani aile hekimliği, family medicine, internal medicine, iç keselleri, pediatri, çağa keselleri, şulara köplönç taşar yurtlar alýarlar. Demede köp, kontenjanım köp. Yönü konkurrensiýa diýilýär, competition'ym köp. Konkurrensiýa. Diňe neme derler? Häzir meselem Amerikan vatandaşlary bärde medical school'a girip gelmän Caribbean school'a ýa-da gidip Polşada, Ýewropada okap bärik gelýärler. Olam dil problematy ýok, viza problematy ýok. Ondan olar stajlaryny bärde diýerler, oja olar recommendation letterleri bar.
Onun nemede de näme şol email communication'ları da de interview prosesleri olar bizden uje üçädi böňdi. Onun olar bile yarşyan bar. Onun Latin Amerika'dan gelen doktorlar bile yarşyan ki Hatay, Pakistan, Hindistan, Avrupa'dan gelen kana adrak yani Pakistan'dan, Hindistan'dan, Hatay'dan, Kore'den, onun Avrupa ülkelerinden karşı meyle köbat kontinentlerden gelen konkurentlerle yarışanda mesela men nemedeyin. Men içketelere denyerim adı Mercy Catholic Medical Center. Men son kurstokam interview prosesine de giriyadım, katnaşyadım. Bizim neçe tane 18 tane slot var, 18 tane deme var da asistan alıyor her yıl. Bir yer var şu an. Yer var. Şoňa tabşyrýandan tan 9.000-10.000 tawara applikant bolýar. Onun kıyna. Onun hani gatyk aňtatdan hemmesi medical school gutoran. Hemmesi egzaminlerini beren. Onun egzaminlerinde fail bolmalar. Fail etsen, onu ikinci gedek attempt edýän da şeýle bolýan onu ujesen dasyan aşağı gaýdýar. Elekter Tayland'yan da. Onun terediyalar, mungkin demet medical school lan alan dekanen alan letter goy, egzaminlerin nemeleri goy, hiç hili faili yok, ikilman egzaminlerden medical school GPA ongot nemeti ortalamatı. Onun recommendation letterleri narmani onun oloryalı bolya olun tennemen yukarıda bolya dosya. Onun interview alma şansın köpölya. Onun buram berde adaktenek ödünü yankiyalay şimyal staj dedim ben üniversitede kan staja gelsen. Ten şansın bolayacak yerleri ne gitsen neler diyelim ben Gaziantep Üniversitesi'nden ortalama bir student diyelim. Gelen en Harvard'da nemedyen staja gelen. Ben Harvard'a girme şansım düşük. Çok düşük. Sebebi içkesellerini itleyen Amerikalı medical studentların dönem Harvard'a gitmeyi itleyen köp. Onun sen hani staj ediyen otayda. Sen experience galanyan. Recommendation letter'ım galanyan. Sana beriyan köme ulong ya şatayda ki bir aylık kaylık tecrübem. Yönü eğer şol stajı edecek vaktin eğer sen şansın bolayacak hospitalını etsen de onun ten uje şonla tabşıranda ten tanıyalar olur. Al bir de gel staj etti bulan böyle bir de onu tanıyar. Onun ten dosyan görüyor korek gidiyor deyin başa gidiyor. Sen tanıyarlar. Men bulanlarla bilgiler işleşmeler mi diye. İngilizce problemi değil bir de tanıyar. Onun ten şansın köpölüyor da. Onda stratejik move da o da bir doğru yeri saylamak. Doğru yer saylaman hava. Doğru yer saylaman. Buram yankiyalı staj research için ödün etmeli hiç kim tanı yol var kadar no. Onun kısa hani cover letter ya diyen doğru diyen hemen diyelim ben homma şu an 3. kurs 4. kurs medical student Türkiye'den ya Türkmenistan'dan ya Orfiyet'ten ileride ben asistanlığı eğitimin Amerika'da almak isteyen egzaminlerimi verdim birincisini. Sizin hospital'la şuraya mümkünçülük, başka mümkünçülük bana verildi. Ulu minnettar olardım. Yine egzamin, yine men CV maşakta koştum. Ne de dekanımdan rekomendasyon letter. Benim e-mailim şul, telefon numaram şul. I'm looking forward to hear from you. Kısa, bir paragraf. Öz, ne misleyen ayyan. Bir sakipaya diyen ona cevap veren oklardan.
Ondan şondan 200-300 tane e-mail uğratmalı birini alyansan. Bir tane cevap alyansan. Şonun için deme olmalılar la. Gön pek Ya, deme düşmeliler. ümitsizliğe. Ümitsizliğe düşmeliler. Onu öğrenyen onu yavaş yavaş. Ondan bolmasa ol elekten elenek gidiyen ümitsizliğe düştüm. Doğru. Sebebi ömünden bir gap açılyansa yüzüme yine 40 gap yapılıyor da. Doğru. Ondan öyle. Hani sistema son ya. Bir girenden son onu öğrenmiş gidiyen içinde. Ondan agresif olmanı öğrenyen, assertive olmanı öğrenyen. Ondan en kötü, en neme dadi utanmalılarla, çekincen Ha, olmalılar. Gatonyal agresif olmalılar, yöne assertive olmalı. Hani neme isteyenini bilmeli, karşı kaptanına aitmalı. hı hı. En neme cevap yazmalılar. Sana hiç negatif teatiri yok. Ya Hı da hı. yok diyorlar. Negatif teatiri yok. Belki de Ondan yok dese hasam belki de adamı neme der ol. hı, Motivatsiya olur. Yo men hı, hı. kazanacak deyip neme etmen, vazgeçmen, give up etmen, devam etmek neme açar nemelerden biri de key Hakiki. pointlardan biri. Wow. Oh, my old coworker Chris Hoffman is there. Hı hı. Neme Hi, diyelim. Chris. Epchil. Epchil. ونعمل إنك هذا نورمال في epchil اللي تهتر Serdar ağa täze sözler tapýar öýden. هو من Türkmen tamam Sen dostlarına هو beripdir. Chris, Ok. we doing interview in Turkmen. I'll I'll explain you later. Okay. Indi men şunda soraýyn. Şu prosesde, yani Türkiýeden Amerika gelen süreçde iň gynnalan ýeriň näme boldy? Meselem wagt şunu etmän, şunda evimde has gowy boljak ene diýip maslahat berip biljek bir pointyň. Plus şuna dogry edipdirin wagtynda şunu edenim gowy bolupdyr diýen zatlaryň barada aýdyp bersem. Indi şu kiçi nüanslar diýeli. Nüanslar çekinýän eýmen hani application'ym go del yeterli değerli pikir ediyen öğrendim. Hı Emin hı. sen letterim ba, egzaminden berdim. Onun step 3 deyip bir egzamin var. Orada asistanlığa başlandan sonra berip balyan. Hı hı. Yönü birinci yılın bu torman kan sonu bermeli. Hı Ol hı. hat klinik egzaminler toplamda step iki görünüşü birim step. Toplam 4 egzamin var Hı bermeli. hı. Hı hı. Onun şolary berebilsen men hani şu 4-njinden beri ene astana başlaman kam şansym artdyrar atyp garaşmak men pikirimçe men garaşdym da şonu garaşman lale kerem. Belki hani bir ýyl ömür gençim kişilik özelliği yaşanan. Ha. Ana terör terda. Neme şonu da hani öýüň yetersiz görýän Hı hı. bul hani giri bilmesen bir yıl application ettin. Birinci yıl giri bilmedin. Uje o tecrübe. Yekacın interview alay. Tecrübe. Hı hı. Min olmanda sistema ne hiliyor ya, ne hili application'ın başvuruyan, ne hili rapol ya, milletler ne hani programlar, ghostlar, ne hili aragatnaş saklan ya, hani olardan interview çakılık verene ne hili gel ya, ne hili cevap vermeli, ya da red gel ya, Hı ne hı. red gelen ne hili hani ongle ne dip neme diýän näme şol Baş edýän. baş edýän neme emotionally. Hı O hı. zatlar öwrenýän da tejribe. Biram bilen nämämiz men birinji şu bir ýyla garaşdym şeýle stepçi Hı bereýin. hı. Yani Hı iki hı. tane letterim clinical letterim ýokdy. Aha. Ondan birinji ýerlik tapşyranda bolmady. Hı hı. Birinji ýylam köplenç anesteziologiýa tapşyrdym. Hı Olam hı. girmek kynrak. Hı hı. Sebebi yan kontenjan az Hı iç hı. kesellerine göre hemme hospitallarda anesteziologiya asistanlığı yok. Biram olan yıllık kazancı iç kesellerine göre adra köprek. Hı hı. Onun
Amerikalı medical yerliler köprek tercih etýär. Sebäbi hani men borçlam motoroyun çaltyrak eneme lifestyle mermettel primary care göre alat deyip onu girmek kynrak bolýar. Onun birinji ýyl bolmady. Onun interview allym 3-5 yerden giden yerlem olam hani men 150 programa tapşyrýan 3 tane interview gelýär. Ondan sonra 3 tane şu taýdaky 3 tane şansın var da. Ondan gidip sonra berýärler hani nemetmek hani interview şeklinde klişe cevaplar berýär ve bir tane interview nemetme alışkın däller. Näme goja puan nemenden US'den TCS'den goja bağlalayan giriyan Türkiye'de üniversitede. Hiç kimsenin şahsi şekilde sözel olarak interview eden o. Onun bilin social skill'imiz yok. Anladım gelýänden. Onun birinji ýyl bolmady. Onun agyrına gelýär. Agyr değil. Onun ikinji ýyl tawşyramda da hani men içki tellerini tawşyraýyn. Men şansym köpräk innikiýal bolmasyn. İçki tellerine gireýän şansym köpräk iň bolmanlary reumatologiýa ederdim. Pulmonologiýa, reumatologiýa ederdim diýip hyýal bardy. Onun içki tellerinden emetdim. Näçe interview almay. 6 tane aldım öýdän. Ýöne olam ýene 100-120 programa tawşyrýar. Onun şol tawşyrma prosesem ardan däl. İlk 10 programa herti $10 $20. 10 programın üstüne geçýän $40 bolýar. 10 bilen 20 arat. Menen bulary deme berýän. Hani değişmişdir şimdi. Hani ortalama hatırladığım aýdýarma. Düşündüm. Onun yüzün üstüne geçýän bolyn onun nemesi artýar. Nämeşel çıktajaty. Onun häzirden 200 programa tawşyrsan, uje ol $5,000-6,000 diňe application fee gidýär. Onun şolanyň karoçym aneme däl, hani gatantat çıktajaly olur ýöne meşakkatly. Yana gowşan gow diýende. Urun algasan bolýar da. Urun algasan bolmajak da. Ýok, hani men Antep'te böyle sınıfın ilk üçünde değildim yani. İlk birinci, ikinci kursta kam hatta ortanın da altındaydım. Sonundan yuvaş yani yaş vaatın futbol oynayan dikkat edilir onun stajda Thomas Yazakunda galıp başlayan dedim onun öğrenyan ve Yazakunda öğütme ya köprü akavalımın yalvarım onun meneden olsam annemek şey edebilir deyip fikir edýänler. Düşündüm. Ya o yani soralar bolýa. Doktor Holmat mesela häzir diýeli gelmek isleýän bar bolsa Amerika, sen bilen habarlaşyp bilermi? Sen Instagram hasabyny paýlaşsan. Instagram hasaby paýlaşyp bilersiň, e-mailem paýlaşyp bilersiň. Got e-mail bolamasa. Okay, men e-mail men Google'dan bilen Mock Story'da paýlaşdym orada. Ana onda e-mailam alaýyn. E-maili men ýadaýyn şoneme. Ýadaýyn maşa. Hawa soň maňa adýel mesaj bilen ýazsaň, men soň videonu adýel paýlaşýan, YouTube'da paýlaşýan, TikTok'da paýlaşýan. Şo taýda neme deýin. Çünkü bilýän şo gelmek isleýänler bar, okamak isleýänler bar, soraýanlar çünkü şu taýda ýani bir sorapdyrlar, şonam bir täzeden göreýin. Häzir tak ýaşlara gaýdusuzlyk, ihlasy bolmak häsiýetini nähili öwretsek bolar. Ay olgaty. Bilemedim da. Hani gaýdusuzlyk, ihlasy bolmak häsiýetini. Bilemedim da wara men ade edil öňküsiýaly ihlas debe gaýdusuzlyga ýok, öňküme ýaly öňkem doğ artık hani tebe bir ýola girekde soň ýollar açylýar da taklaşýar da deme şertler. Onun kimnes do sosial gatdaşyň, dostýarlaryň, doňarnaşlaryň aran bowtmaly. Men Türkiýede üniversitetden
Yakin 2 tane, 3 tane yakin neme ama dostum var. Men şolar men bärde 3 yıllap men kän girdeci yok, diňe çykdaji. Şolar köp gold berdiler. Hem maddi gold hem neme emotional gold köp berdiler. Ay demetme yine var gerektiğine daha olmadı yine öyle Türkiye'de aslan başladı. O şey hani neme derler yolun sonu değil hani eğer olmasa. Yang kaydı şimdi istatistik ateretten 40% yaşayılan 40% teori varız gerek demek giri ya rezidentura. Onun antakta lan bolmasa yönetmemeli. Doğru. Yani bir içinde olmalı yani fail bolup bilya. Ola hani dine yerinden yıkıldın mı? Yerinden galyan jalvarın tozunu süpürüyen yerinden al devam ediyor. Doğru. Onun muddama kapıyı unuttursan da sen öyle güçsün öyle esten onun ehl etme latmanı dama kapıyı unuttursan bir açma teylek açılıyor. Doğru. Birinci yıl olmadı, ikinci yıl oluyor, ikinci yıl olmadı, üçüncü yıl oluyor. Şoňa umytsizlikden çykmaly, biram give up etmeli däl da hiç. Give up etmeliler. Hani aydışım yali, hani hemmeler gülala güllüp de gelemde. Demem, burnun sürtülüye goy. Doğru. Yönü, öğrenin, ni de aytengam şon yalım kadiyen. Daşar yurda gidiyen, doğan varnaş yok, yol yordan bilen yok, dil probleman var, vize probleman var. Onun işlemeler utadım yok. Onun bu dattan hani ni de aytengam bolar mı kadip kiren yani. Yönü, yankiyali uğrun tapmak bıram ya olsana bağlı. Bıram aydışım yali önden şu yollardan geçen adamlar var da hani gelmek isteyenler. Hani men gelemde kendi adam yoktu. Doğru. Men ilki gelenlerden birisiyim. Onun Doğru. yankiyali ni o yollardan geçen adamlar da meneden yanlışlığımı ben milyarlar da ennikiler. Doğru. Hani Maslahatlaşsalar, maslahat sorasalar o. Ha. Amerikan'ı yeniden keşfetmeye gerek yok diyor Türkler. Yeniden keşfetmeye gerek yok. Hani bu yolu Hindistanlar, Pakistanlar gatgovul ya bu yolu. Evet, anırdan 20 yıl, 30 yıldan beri onlar edip görünme. Olan üniversiteden her yıl 20 adam geliyor. Onlar tanıya. Sen ne yaptın? Şu hospitalda, şu research department her yıl bir nalya. Şu yıl researcherlarının bir asistana kavulalı. Så yer boşal ya deyip sen eştiyan ona o adam direktörün adını vermana diyen e-mail atyan. Şol boşalan yere gir ya. Doğru. Ora gelen soň deme. Mhm. Gowy, Doktor Hommat, gaty minnetdar. Gaty gowy boldy. Çünki köpden bäri niýetim bardy. Ýene ilerisinde de ýene belki ýene doktorlaryň birine sen bilen maslahatlaşar. Neme ders? Ýene bir doktor çagırmak niýetim bar. Ýene bir 3-4 neme soň Mhm. nesip bolsa. Yo men begenýän, men çynymy aýtsam şu eden her bir interviewumda, her bir podcastımda gaty buýsan ýani bugün hem şeýle boldy. Şöyle bizim türkmenleriň bäri gelip belli bir derejeye gelenlerine çynym bilen buýsan ýan we şoňa da begenýän şu ileride şu temada bärik gelip işlemek isleýänler bolsa, bir zatlary öwrenmek isleýänler bolsa, olar üçin uje bärde bir rehber bar, bärde bir gaýt bar da. Yol görkezilecek. Yol görkezici bar. Şoň üçin begenýän bugünem bilýän şu sen kän bir free wagtyň, boş wagtyň ýok, maşgalaň bilen geçirersiň. Köp wagtyň aljak däl. Anarky sizin Washingtondan bizim Washingtonda çaýa garaşýar. İnşallah. Nesip bolsa inşallah garaşýar. Hiyali o adar. Gelin nesip bolsa. Bir açyk sezon uje guturyp bar ýa, ýagşlar sezonu başlajak bolupdyr ýöne. Yine de neme taparsın, gitmeye yer taparsın etip olsun. İnşallah. İnşallah. Tam girdim specialist neme. Anestezioloya.
Bunu men neme deyin yana ediz patpişikler videonu bugün ya da ertir YouTube'da birem TikTok'ta paylaşacak ve Doktor Hammad'ın nemesini e-mail adresi bilen Instagram'dan paylaşar. Spesifik doktorluk bilen bağlanışıklı sorularınız bolsa özüne yazıp bilersiniz. Bira yere vurmakla tanim Aha. maddi yönden kösen yas eyle valya beyle valya şunça çıktı ileride eğer hani o giren belgelen var eden emelen deya sonunda Hmm. hani eğer başkalarında birler bağlı dayın ağan daydan yagday go volta sana Mhm. padyaşka bertler dot yarın Mhm. hani 5 yıl son ödep verecek 10 yıl sonra ödep verecek deyip şular yagdayda borca girebilyen orta girip altınlar it pays off eventually. Korkmasınlar Değýär-de. da aray. Korkmasınlar borca girmene. Men girdim problema yok. Alıp çıkıp bol ya. Awa ýolu geçdik. Ýolu Awa. gördük diýäňde. Awa. Değýär. Korkmasınlar. Degya. Okey. Wallah okman Oh. awa. Çok Boram. minnettar. Sağ ol, işlerinde üstünlük. Sağ Nesip olsa yine görüşmek umudu bilen. Häzirlikçe köp sağ ol, Doktor Hammat. Minnettar. olun. Sağ olun. Sağ ol.